Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow 17 ýanwarda Rus kärdişi Vladimir Putin bilen telefon söhbetdeşigini geçirdi. Russiýanyň premier ministri Mikhail Mishustin 19-20 ýanwarda ilkinji gezek Aşgabatda sapar eder. Galy bersede Russiýanyň döwlet dumasynyň wekiliýeti üstümizde kaýyň dowamyna Türkmenistana barýar. Hökümetçi türkmen neşirleri Russiýanyň prezident administrasiýasynyň resmi web saýtyna salgylanyp türkmen we Rus prezidentleriniň telefon söhbetdeşigini esasan energetika puduwyna hyzmatdaşlygyň ara alınıp maslahatlaşylanlygyny habar berýär. Putin 17 ýanwarda ýokary derejeli Rus resmiýetleri bilen geçiren bir video maslahatyny Türkmen prezidenti bilen telefon söhbetdeşigini dowamyny Türkmenistanyň Howanyň ýagdaýy bilen tanyş bolanyny äşkar etdi. Так, смотрите, что происходит в этом. В Европе теплая погода, да? А в Туркменистане, вот сегодня разговаривал с президентом, минус 25. В Туркменистане. В Узбекистане минус 23. Bolyan zatlara teredin. Ýewropada Maýl Howa ýöne Türkmenistanda suwun prezident Serdar Berdimuhammedow bilen gepleşdim. -25. Türkmenistanda, Özbekistanda -23. Bizde bu ýerde näme bolar? Putin Rus resmiýetleri bilen geçiren video maslahatyny aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä türkmen we Rus prezidentleriniň telefon söhbetdeşiginiň dowamyny beýleki meseleler bilen bir hatarda Rus premier ministri Mikhail Mishustiniň 19-20 ýanwarda Aşgabatda münasyrjak sapary ara alınıp maslahatlaşyldy. Hökümetçi Türkmen portaly Nokot.com neşri Mishustiniň Aşgabatda Türkmen-Rus işgörlük forumuna we Russiýanyň Sewda öýi, Sewda we sergi meýdançasynyň açylyş dabarasyna gatnaşjakdygyny habar berdi. Bu aralykda Rus parlamentiniň aşaky palatasynyň Russiýanyň döwlet dumasynyň spikeri Vyacheslav Volodin üstümizde kaýyň dowamyna Rus kanun çykarjylarynyň ibaret wekiliýetiň Türkmenistana we Eýrana sapar etjekdigini aýtdy. Ýazgy sessiýada parlament ölçegleriniň çäginde dasary ýurtdaky kärdeslerimiz bilen edilmeli uly işler bar. Esasy hyzmatdaşlar bilen aradaky gatnaşyklary täze derejede gurmagyň gurrungy edilýär. Diýip Novosti habar gullugy Volodinin sözlerini sitirleýär. Eýsem Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna barha ýygjamlaşýan ysnykly gatnaşyklar nämelerden habar berýär. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Merkez Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panier Russiýanyň hususan Ukrainada dowam etdirýän uruşunyň arasyna Merkez Aziýa ýurtları bilen gatnaşyklary öz täsir güýjüni saklap galmagy ymtylýanyny gurrun berdi. BMG'nyň baş assambleýasyna geçirilýän sesberişliklerde halkara jemgyýetçiligi Moskwanyň Ukraina esasy çoduşuny ýadgarýar. Merkez Aziýa ýurtları şeýle sesberişliklerde ýa ses bermekden saklanýar, ýa-da sesberişliklere gatnaşmaýar. Bruce Panier Azatlyk bilen söhbetdeşigini Rus prezidenti Vladimir Putiniň Ukrainada çoduşa girişeli bäri Merkez Aziýa ýurtlaryna saparlaryny ýygjamlaşdyranyny gurrun berdi. Putin iýulda Täjikistany we Türkmenistany, sentýabrda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň döwlet başlyklarynyň samitiniň çäklerini Özbegistany, oktýabrda Gazagystany, dekabrda Ýewraziýa ykdysady birleşigine agzy ýurtlaryň duşugynyň çäklerini Kyrgyzstana sapar etdi. Merkez Aziýa finçisi Putiniň sebitde şol sany Türkmenistana Rus täsirini güýçli saklap galmagy ymtylýanyny belledi. Birleşen Ştatlar we Ýewropa Birleşigi Russiýanyň Ukrainadaky agresiýasyny ýazgaryp Moskwaga garşy ýyly ykdysady sanksiýalary girizdi. Rus resmiýetleri günbatar Russiýanyň halkara jemgyýetçiliginden üzüňleşdirmäge synanşmakda aýplaýarlar. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 2022-nji ýylyň jemleri boýunça 18 ýanwarda geçiren medpuat ýönegiňde günbataryň Merkez Aziýa ýurtlaryna Moskwaga garşy sanksiýalara goşulmak babatda batyş görkezýänligini aýtdy. Bu barada Rus medpuat habar berýär. Merkez Aziýa boýunça synçy Bruce Panier Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşikde Rus prezidenti Vladimir Putiniň türkmen kärdeslerine geçiren telefon söhbetdeşliginiňde Rus premier ministri Mikhail Mishustiniň Aşgabatda münasyrjak saparynyňda Rus kanun çykarjylar toplarynyň üstümizde kaýyň dowamyny Türkmenistana etjek saparynyňda bir maksada gulluk edýänligini gurrun berdi. Ol Moskwanyň bar maksadynyň Merkez Aziýa ýurtlaryny şol sany Türkmenistany öz täsir güýjüniň astyna saklap galmakdan ibaretdigini notady. Bu aralykda Türkmenistanyň döwlet emeldarlary we hökümet resmiýetleri Russiýa bilen dostlukly gatnaşyklaryň ösdürilýänligini notaýarlar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow noýabrda Moskwa amala asyran saparynyň çäklerini Russiýanyň Federasiýa Geňeşineden çykyşyna Türkmenistana Rus diline hormat goýulýanyny notady. Şeýle türkmen we Rus resmiýetleri Aşgabatda Rus-türkmen ýokary okuw jaýyny gurmak barada ılalaşdy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow özüniň ilkinji daşary ýurt resmi saparyny Moskwa amala aşyrdy. Türkmen häkimetleri ýurdun içinde hem Rus dilini we medeniýetini
propaganda etmek boýunça iş alyp barýarlar. Türkmenistanyň Kronikasy neşri Maryanyň Kimýeni adynaky döwlet drama teatrynyň sunugy işgärlerini rus dilinde spektakllary ýerine getirmek, rus dilinde çeper filmler görkezmek barada ýanwaryň başyna Aşgabatdan tabşyrygyň gelip goşandygyny habar berýär. İnternet eletirliligini berçäklendirýän Türkmenistanda geçen hepdeden bäri ICQ Messenger'ni indirip bolmaýar. Bu barada habar berýän garasly Türkmen News neşri häkimetleriň muny VPN açarlarynyň paýlaşylmagynyň öňüne almak maksady bilen edýän bolmagynyň mümkindigini belleýär. Messenger 13 ýanwarda indirmek üçin eletirsiz boldy. Muny amal ediljek bolnanda tilsimiň bu region üçin eletirsizdigi barada duýdurus çykýar. ICQ-nyň teknik kömek bölümi ulanyjylara munyň türkmen häkimetleriniň talaby esasynda amal edilýändigini aýdýar. Sol bir wagtda mobil telefonlaryna ozaldan indirilen tilsim işlemegini dowam etdirýär. Ýurtda beýlik messengerlaryň petiklenmegi sebäpli häzirki wagt içinde indirmek üçin VPN ara baglansygyny talap etmedik. ICQ 2020-nji ýyldan bäri barha köp meşhurlyga eýe bolup başlady. Habarlaşmak bilen birlikde Messenger'da durly toporlary döretmek mümkinçiligi hem göz öňünde tutulan Türkmen News neşriniň we Azatlyň habarçylarynyň tasdikleýýäli käbir toporlarda VPN ulanmagy mümkinçilik berýän ýürüýte açarlar hem paýlaşylypdyr. Munyň hem häkimetleriň ICQ-ny eletirsiz etmegine sebäp bolandygy çaklanylýar. Bellitek ICQ-nyň eletirsiz bolmagyndan 2 gün öň Azatlyk bu Messenger'da 250-300 manada dowamy täzelenýän VPN açarlaryny paýlaşýan ençeme hünärmeniň howpsuzlyk gullukları tarapyndan saklanandygy barada habar beripdi. Munyň bilen bir wagtda Messenger'da VPN açarlaryny paýlaşýan türkmen toporlary hem köpçülikle petiklenýär. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurtlarynyň biri bolan Türkmenistanyň häkimetlerinden ýokarky ýagdaýlar boýunça kommentariýa almak başartmady. Soňky günlerde Mary welaýatynda ýaşaýjylar gaz üpçünçliginiň yaramazlygyna nägilelik bildirip, ýerli gaz edaralaryna ýygyderli şikaýet bilen ýüzlenýärler. Şikaýetleri kanagatlandyrylmaýan ýaşaýjylar bu meseleniň çözülmegi üçin ak sakally ýaşullardan haray gözleýärler. Her gün ençeme adam üýşüp topor bolup ýerli gaz edaralaryna barýar. Olar aýazly howada gazyň basyşynyň güýçlendirilmegini talap edýärler. Emma gaz edaralarynyň işgärleri özleriniň bar gazy dolu güýjünde aktarýandyklaryny, ondan artykmaç hiç zat edip bilmeýändiklerini aýdýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 17-nji ýanwarda aýtdy. Ýaşaýjylar etrap häkimliklerine hem ýüzlenýärler. Bu ýaşaýjylaryň aglabasy zenanlar bolup, olaryň hem gazyň basyşynyň artdyrylmagy baradaky talaplary kanagatlandyrylmaýar. Häkimetlerden umydyny üzen ilat bu meseleniň çözülmegi üçin ak sakally ýaşullardan haray gözläp başladylar. Etrap ýaşaýjylar öz geňeşliginiň ýaşullarynyň ýanyna barýarlar we kyn günde özleriniň ýanyna bolup özleriniň öňüne düşüp häkimetlerden gazyň basyşyny güýçlendirip bermegi soramagy haýyş edýärler. Emma ýaşullar biziň baranymyz bilen iş çözülmeýär diýip öňler ata-babalarymyz tooksyz, gazsyz, buğda eredip suw edip ýaşapdyrlar diýärler. Dip yerli ýaşaýjy şaýat bolan ýagdaýlaryny anonimlik şertinde aýtdy. Köp ýaşaýjy ýaşullaryň jogabyna gahar gazap bildirip, olaryň özlerini ruhdan düşürendigini aýdýar. Şeýle dolar ýaşullardan mundan beýlek hamana adamlaryň bähwidini goldaýan ýaly mekteplerde we beýleki resmi çärelerde çykyş etmezligi talap etdiler. Siz ýaşuly bolup mekteplerde, idara kärhanalarda, şeýle-de resmi çärelerde geçirilýän ýygnaklara gatnaşyp, çağlaryň we halkyň aladasy edilýär diýersiňiz. Siz gerek bolanda öz goňşyňyzyň, geňeşligiňiziň adamlarynyň öňüne düşüp, häkimlige çykyp bilmeýärsiňiz. Toýlarda, ýaslarda, sadakalarda ilkinji size hormat goýulýar. Naharyň ýüzüniň ýagly ýeri size hödürlenýär. Siz bolsa adamlar goldawa mätäç wagty olary ýeke goýarsyňyz diýip, başga bir ýaşaýjy ýaşullara aýdan sözüni tekrarlady. Geçen hepdäniň başyndan bäri dowam edýän aýazly howanyň arasynda Sowet ilatynyň suw, gaz we elektrik üpçünçligindäki bökdönçlikleri dowam edýär. Ilat ýylanmakda kynçylyk çekýär. Welaýatyň dürli künjeginde ilatyň suw turbalary doňdy. Käbir Sowetleriň ýaşaýjylary 4-5 gün bäri suwsuz otyr. Köp etrapdyr obada gaz üpçünçligi pesligi ýa-da düýbünden ýoklugy sebäpli adamlar sowuk howada daşarda odun ýakyp nahar bişirýärler we çaý demleýärler. Köp hojalykda odun hem ýokdugy sebäpli olar goňşusynyň ýakan odundan galan odun közüni nahar bişirýär diýip habarçy aýtdy. Bu aralykda etraplardaky gökbakça önümlerini östürüp
ýetişdirýän ýyladyşhanalaryň gaz üçünçiligi kadaly bolmagyna galýar. Yerli ýaşaýjylar ýyladyşhanalaryň eýelerinden munyň sebäplerini öwrenmäge çalışýarlar. Siziň ýyladyşhanaňyz biziň öýümüziň içinden de ýyly diýip, olaryň eýelerinden gaz soruju nasoslaryny wagtlaýyn öçürmegi soradyk. Olar bize gaz idare bizden şu ýyl kıyakçy gazymyzyň tölegini artykmajy bilen aldy diýip jogap berdiler diýip başga bir yerli ýaşaýjy aýtdy. Köp etrapda elektrik üçünçiligi hem kesildi. Elektrik idaralarynyň işgärleri ýaşaýjylara beren maglumatlarynda munyň sebäbini howanyň aşy sowukdygy we simleriň sowuga dartylyp üzülýändigi bilen düşündirýärler. Transformatorlarym gyzyp hatardan çykýar. Indi şu sowuk howa geçmese elimizden geljek zat ýok. Diýip ýaşaýjy elektrik hünärmeniniň sözlerini titirledi. Mary şäherinde we etrap merkezlerinde bolsa köp batly jaýlaryň en çemesinde merkezleşdirilen ýyladyş turbalar doňup hatardan çykdy. Bu ýagdaý ýaşaýjylaryň ýylanmak üçin elektrik peçlerini köpçülikliň satyn alyp başlamagyna we olaryň bahasynyň birden tas 2 hisse gymmatlamagyna getirdi. Mundan bir hepde ozal 1200 manat bahalanýan tok peçler 2000 manada gymmatlady. Adamlaryň pulu bolman soň köp adam pasportlaryny girewine goýup dilhat ýazyp peçleri karzyna alyp gaýdýarlar. Bu adamlar ýene 500 manat bermeli bolýarlar. Ýagny olar üçin peç 2500 manada düşýär diýip habarçy aýtdy. Aşy sowuk howa ulaglaryň şol sanda jemgyýetçilik awtobuslarynyň hem ýygy-ýygydan hatardan çykmagyna getirýär. 17 ýanwarda Irden Mary bayramaly aralygyna gatnaýan awtobus hatardan çykdy. Onlarça ýolagçy bir näçe saat garaşyp barjak ýerlerini öz başdak aşmaly boldy.